täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Hemme jaňda salam, men Gül. Habarsız galma gepleşigimiziň 146-njy bölümine hoş geldiňiz. İlki bilen ähli ildeşlerimizi yetip gelen Nowruz bayramy bilen Meje Toporynyň adyndan tüýsürebizden gutlaýas. Bu bölümde täzelikleriň iň möhümi saýlawlarda ýeňiji bolan Türkmenistanyň täze prezidenti Serdar Berdimuhammedow halkymyza haýyrly, uğurlu bolsun gutlaýarys. Kliplerimize başlaýas DJ Bega bilen Kalbym Şeyda. Klibi türkmen milli aheňinde işlenilipdir, gowalypdyr. Kalbim şeyda, sady senne, ömrüm zahra, ýady senne, söýgüýüm mele, näde senne, ýansam aşkym allarynda. Yaş aydımçılar Endi, Fit Mekan Enbi gideli klibini hödürlediler. Aydımıngam, klibingam üýt göçjek tabıma. Berekella. Ardular, benim ağzardın ardular, sevgiden dolan ardular, yüreğimde hem aklımda seni yaşadyan, seni yaşadyan. Meni ilerler, yeni görülenler, gözlerim kanadır her bir renk. Luera, Get You Out of My Head. Şu gyzy hakyky gulaga ýakymlyja ses var. Далеко не святый, мой разум не чист, но наши души с тобой больше, чем просто близко. Ты для меня плюс, я для тебя твой минус, и мы снова не в этом мире, где-то зависли. Время застывает, резко теряются числа, и твой взгляд напротив смотрит на меня так пристально. Didar Serdar Şamah bilen I Don't Know aydymyna klip hödürläpdirler. Bilmedim neden sensiz, sıradan da uyandım sen, söyleyene sen için sen. Bu yüreğde sensiz çıdamam. I hope you know what I'm feeling. Bayram Nobatov Yollar aydymyna klip hödürläpdir. Batır Muhammedow canly sesde konsertden bir näçe klibini paýlaşypdyr. Aşk elimin boylada gel yarım aylı gece, gözüm yoluna koymada gel yarım aylı gece. Aşk elimin boylada gel yarım aylı gece. Züleyha Kakayeva, Enedir ene. Doğranmış bir bakır, ay güne bakır, dünyanın görküne aydıp berdene. Gün kim diyinmesin oranı dökür, dünyanın bar görkü enedir ene. Empöşe hacığına legenda aydımçılardan fit täzeligi Azat Oradow, Azat Oromadov, Ýazerdi Mahmudow bağla bağla hokman dinläp görün. Elvedi akça yüzü, enen saklan balığıydı. Sevgisisin ayap saklap divan ettiler bizi. Elvedi akça yüzü, enen saklan balığıydı. Sevgisisin ayap saklap mecnun ettiler bizi. Yine bir täzelik cover aydymy Murat Owazow'dan Ýarygdan Owren. Olma bitmedik yürek yarasın. Ağlamak
geceler hey yarımdan nuru. YouTube täzeliklerine gelerimizde men döwrandan täzece content, täzece bölüm şutaýdan geçip görüp bilersiňiz. Salam alaykum, men Döwran. Tanansyňyz da? Tanamadyk bamy. diýen. Men şo beýik Sultan Sanjaryň, beýik Alparsanyň agtygy men Döwran. Görüşüňiz ýaly dostlar, täzece proýekt bilen ýene-de men siziň garşyňyzda. Başdaky düşünürmeli syýaly düşünürsem Inni gelýäs inko waryan şahjyklarymyzyň biri Könüler ýatlar şahjygy DJ Vega Fit Seydi Sudurun gitdi. Yine yadıma salamda senin sözlerim, yatlayarım geçip giden ağır günlerim. Yönü bilýärmi şu duygularım, hiç açan yüreğimden çıkmarsın yarım. Ellerine kırmızı güller verenim, unutup bilme süyen yenim. Yönü kırmızı gülleri versem de yüreğimde arttır şolayda sözlerim. Näçe yatlasam da, näçe otursam da gözüme getirebilmem senin keşfin. Meni yatlayarmın, meni süýýärmin. Yönü kötäler üçin menem geçtin. Näme bolsa da men seni bağışlarım. Seni meni bağışlarsın, onu bilýärim. Gelersin gelmersin belki duyarsın. Canım seni unutup silmeýärim. Gitti gözümden, keşfin gitti men yüreğimden. Sevgim gitti bak men kalbimden. Can etdim ellerimden. Yine de bir Könüler ýatlaly Begojan Biwapa boldy. Seyrindip vada birdin, vadandan iyla döndüm. Seydürüp meni yalyň uydum, özüme ýyldy ýar oldum. Gözlerim sana dar bolýar, seni ýar göresim bilýär. Yüreğim neýleýin süýýär, onu da bilmeýär. Biwapa sen ýarym, biwapa boldum sen ýarym. Hasratlar anlajadım, onu da bilmedi yüreğim. Şonda men sen barım, biwapa boldum sen ýarym. Hasratlar anlajadım, onu da bilmedi yüreğim. Şonda men sen barım. Inni gelýäs tesirleri okuma şahjygyna. İlkinji tesiri ýazan Gadam Maksadow. Mejetime 1 milyon görülmäni geçipsiňiz. Günden güne kamilleşýäňiz, işiňizde üstünlük dipdir. Köp sag bolun minnetdar. Ýöne biz eýýäm 8 milyon görülmäni geçdik. Inniki tesirde Kemal Bäşimow. Meniň ýazdygym sözler başga dilde diýil. Azerbaýjan türkçesi ile ýazyram. Biz hepimiz soyumuz türk, kanımız bir, canımız bir, soyumuz bir. Hepimiz türkük. Türk milletik, yaşasın turan nipdir. Doğru aýtýaňyz, siz hakly. Hemmemiz Oğuz hanyň nesli. Inniki tesirde Arslan Nur, mejetime hemmeňiziň işiňizde üstünlük täze proýektim şowlu bolsun, howru köp bolsun diýipdir. Köp sag bolun minnetdar. Inniki tesirde Şatlyk Ýazberdiýew, işiňizde üstünlük mejetime diýipdir. Köp sag bolun. Siziň hem hemmeňiziň işiňizde üstünlük. Inniki tesirde Ýazgul Işangulywa, mejetime betaýsyz milyon prosmotrdan geçipdir, super diýär. Birinji tesiri görüp aýdypsaňyz ýöne biz 8 milyon görülmäni geçdik, ýene-de sag bolun. Inniki tesirde Nuraly Hakyýew, oho, 145-nji bölümmi? Mejetime tugala işleriňizde üstünlükler deňe öňe bambiçin täzeliklere garaşýar. Sag bolun, hemişe gaýdyşymyz ýaly, gollow sizden, netijede bizden. Maksat Italmazow. Mejetime kanalyna dünýäde 1-nji orny eýlemegini arzu etken Allahdan. Berekella Mejetime kanalynyň Azwir kollektiwi. Köp sag bolun, minnetdar. Dostlar, Instagram olsanız bölümün başına like tesvir arzumadım. Sebebi bölümün sonuna çeli görýäňizmi bilesim geldi. Sizden like basmaňyz, tesvir ýazmaňyz soraýan ýöne iň esasat özüňize goýça seredin, hoş sag bolun.
Emmecan'a da selam. Neme? Nouruz böyle vaitjana ha. Yok Emmecan falan planlı böyle de. Allah. Açal derlerini tüptüm. Rol kız ya. Tabii. Kliplere başlayalım kliplere. Sen yanlış yapıpsan hayırdır? Yatlamalı mı ya? Ne bileyim, ben nereden bileyim sen ne mi Sen diyecek? nereden biliyorsun doğrudanım? Sen nereden biliyorsun Gül abla? Sen ne mi diyecek olayım, ben nereden bileyim? Hem kliyum hem üt göşük. Üt göşük ne mesi var? Tamam mı? Tamamı var. Fkus ya. Fkus vardı ya. O surat ne mi? Şu an hemen düşüyor. Neyse. Görürsün o sen ne hilek zattığını. Sen bana şu zadaydı diyorsun ya bile zatlarını. Sen bilen o verdi ne hilektiğini. Kantinin internet. Sorry, minibus I'm going. Minibus'un geldi şimdi minibus'un bindim iyi uçlu oluyor. Su durun gitti. Sudum gitti gözümden. Hava. Yanlış mı? Hava. Önleri yatlar sadığı. Ne yürüyeyim da. Sudum gitti gözümden. Şey için oram aytım da işlemen taşladı ötkenini. Aytma. Давно çıkaramam уже болел. Ne yapıyorsun? Hayır. İnni geliyor fitur telefonumu getirdim. Instagram'da yazın falan filan değil mi? Tamam birader ya. İlkinç defir yazan dedim mi? Uzhan kim diye oturan neldire de herine. Onun problemi sorun. Hamala uzakluğun kurulu yani. Sip olsa demezsin. Davay diyeyim. O kan yerimden sonunu. Sip olsa diyor. Sebebi bölümün ahirine çeli görüyen bilesim geldi. Okay.